Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Murada hoş geldiniz. Murada. Meni hoş gördük. Assalamu alaykum hormatly ýurtdaşlar. Ine men bugün kemini özüne mihmançylyga çagyrdy. Näme soru bar bolsa berber kemini şol esasy men biziň etmeli gurrunmy şol orluklar barada bolsa şol bir ymykly ele alaly şu. Murada bugün onluklar barada. Gurrun eders, onluklar sebäbi etmeli wezipeler gatym bakym we gün geçdikçe de ýakynlaşýar. O wezipelerini etmäne. Indi onluklar barada biz eýe Murada haçandan bäri gurrun edip gelýäs. Belki de 2 ýyl töweregi bolup berendir. O onluklaryň Döwret. aslında o öz-özünden o döreýändigini o ýöne öz-özünden döremege bunu efektiv eden nokta, yani efektiv bolmak üçin biz onu azrak bolsa da şu onluklaryň tebigatyny düşündirmeli, öz boluşlugyny, hereketine düşündirmeli de. Soň has ýa-ni şu näme düşündirmeň netijesinde de hasam köp goşant goşar herekete. Bilinçli diýil ýa-da bilip etmemiz gerekli bu taýda. Şimdi onluklar barada soňky aýdyň bilen bir çykyş etdik. Geçen aý ýa-da şul aýyň başynda edilýärdi. Ýok Almurada. Hawa bilýän. Soň Sapara bilen bir çykyş etdik. Ýene bugün şonu birazrak bir temada ýa-da bir çykyşda jemlejek bolaly. Sebäbi birazrak ýaýrap gitmesinde. Indi onluklarymyzyň etmeli işi Türkmenistanyň içinde, yani hereketliň boljak gününde herekete geçip ve iza serpikmeli. Yani güýçlü bolmaly. Güýçlü bolmaly, dargamaly däl. Maksady bar, o maksady bilýäňiz. Şu maksadyna ýetýänçe hereketde bolmak gerekli. Yani bu herekete şu maksada göre hereketi dowamly alyp barmak üçin hem adam bir-birini tanamaly da. Şonuň üçin hem onluk diýäs. Ýöne bunyň netijesinde onluklar birleşip ýa-ni pikirediň birnäçe onluk bar da. Hatda biz nämämiz hem açaly şeýlerak bir ýa-ni onluk soň 100lük bolýar, 1000lük, 10 000lük, 100 000lük bolup şeýle köpelip gidýär. Bu nämäniň hereketiň netijesinde. Şonuň üçin biz bu zadyň onlugyny gaty ullakan bir hereket boljakdygyny düşünmegimiz gerekli. Ýöne şol bursanyň şol bir wagtyň özünde de şu 10 adam diýeli. Bu 8 bolup biler, 7 bolup biler. Ýöne umumyň bir iň kiçi topara, ýa-ni çigit topar diýelim ona. O çigit topar ady onlukdur. Bular öz arasında gaty gowy düşünüp bilýärler, çalyp maslahat edip bilýärler, karar alyp bilýärler. Bular hereket ýa-ni her haýsy ýa-ni öz başda hereket edeni pikir edip, ýa-ni bir owadan eýem näçe onluk çykýar. O 100lük ýa-ni 1000lük çykyp bilme mümkinçiligi bar. Ýa-ni bir owanyň netijede 1000lük bolmak gerekli. Bu dowam edýär, ýa-ni 100 000de de galan ok. Türkmenistany tutuş el alsaňyz dowam edip ulalyp gidiberýär. Bu soň Sapara bilen biz şu onluklaryň garşysyna kimleriň çykyp biljekdigini gurrun etdik de aslında aýdyň bilen hem birazrak gurrun etdik. Ýani uly bir potensiýalyň ýoklugy bilen bilelikde bir gorkuljak zadyň ýokdugyny hem düşündirdik. Yani bu onluklaryň garşysyna şu atky rejime hyzmat edip berenler bar. Ona kim diýäs? Ýa kirli polisiýa, prokuror bolsun, olar hem kirli şolaryň kirli kategoriýada gidýär. Ondan soň mehemesi bolup biler, hatda gaýysy ýene näme diýär, ol ýol gözegçilik gullugy bar.
polisiýanyň ýol gözegçilik gullugum diýilýär bir zatlar bolmaly. Şo gatlaklaryň hemmesi onluklaryň ýani halkyň garşysyna durup biljek potensialdaky gatlaklar ýurdun içindäki ýöne rejimiň hyzmatçysy kirli gatlaklar. Indi ýagdaý şeýle soň aýdyň bilen biz o gurrun edende onluklaryň ilkinji etjek hereketleri häkimlikdir, mektepdir, ýa-ni döwlet ýa-da hökümet edarasy diýýärler. Bizde has köp hökümet edarasy sözü ulanýar. Hökümet edarasynyň bolup bilmejegine birinciden biz düşünelim ýöne ýeneden düşünükli bolmak üçin hökümet edarasy diýip adlandyrylýan demeler vardır, binalar vardır. Şolar ilkinci nowatda halkyň eline geçmeli. Buna hem iň gowy ýagdaýda onluklar abala aşyryp bilýändir. Soň yüzlük meselesi var. Misal üçin şeýle bir ýagdaý boljak we netijede bu onun her haýsy aýratyn hereket edip bilen ok. Her onluk o wanyň içinde bir bu işi başaryp biljek. Ýa-ni hem akylly hem halk tarapyndan halanýan dämede bolsa da adamlar bolýar. Inanyp bilinjek de. Da olar öz-özleri öňe çykarlar. Özleri bilip ýaşlyrak bolup biler ýa-da o wanyň ýa-ni pelwanan bolup bilýär da halmyrada käbir ýagdaýlarda. Şonuň ýaly adamlar öňe çykar, onluklar soň şol adamlaryň nemesiniň daşynda üşmeli. Soň o taýda galanyp biz aýdyň bilen gurrun edende o diňe bir neme başlangyjy. Soň her bir etrap velayet merkezlerine, soň velayet merkezlerinden hem Aşgabat'a doğru hareket edilme gerekli. Soň belki de käbir hilleşlerimiz aýdar bu zatlar açyk düşündirmek, garşy tarapa plany açyp görkezmek dälmi diýip sonra biler ýöne şeýle bir zat var. Halk gizlin bir iş etmez. Bu köpçülüklerin iş. Yani 10 adam, 20 adamı değil. Biz 10'luk deyip aydiyaz. Yani bunun neticesinde milyonlar birleşmeli. Milyonlar birleşeceği üçüne yani bu gizli bir zat değil diyecek bol yani. Köpçülüklerin bir iş açık olmalıdır. Ve bunun yani önüne son geçiven bolanok da. Geçiven bolanok. Şey deyip baba bir gezek nemeden son yani maksat ortada olmalı. Yani İran'da kıyalı ya da Belarus'ta kıyalı. Yanlış bir neme bilen görüşüp görmeli değil de yanındaki neme diye Lukashenko bilen görüştüler de. Yani Lukashenko'nun arkasında Putin'in bardığı Ukrayna uruşu başlansın hemmekime aydın ma'lum oldu. Indi bir yıl geçti o Belarus halka kellesinde, düşüncesinde bişirýändir. Bu rejime nädip garşy görüşmelidigini ýoşluk bilen. Yani biz buna olardan has akıllı yani üstüne basıp aşağına çizip aýdýas. Biz beýleklerden has akıllıdyrys. Yani biz ýönekä bir millet däl. Şoň üçin bu zatlar öňünden taýarlygyny görýäs. Yani maksat onluklar birleşip velayetin merkezinden hem Aşgabat'a doğru hareket edilmeli. Ve bunu internet kesilende de, elektrik kesilende de yani hemme zattan kesilip daşta kalan ýagdaýyňyzda da amala aşyryp bilinjek ýagdaýda olmaly. Şonuň üçin bir maksat var, şo maksada göre hareket edilmelidir. Ve Aşgabat'a almak diýip aýdýan halkyň Aşgabat'a halkyň almagy bir wada başartmayan olsa da Aşgabat'ın yolları kesilmelidir. Daşı gawa bolmaly. Belli bir wagtda çelli. Yani bunu biz hazır yüzle düşündürürüz. O gün yakınlaştıkça o detalları var. Sonra yankı ekranda aydılmacak tarafları hem var bu işin. Yani köpçülük değil de ağızlığın o etçek işleri hem var. O ağızlığın etçek işlerini yine ağızlık olan için ekrandan ayıp bilemiz yok. Ayıtmarsam şeyler bir ýagdaý var. Halmyrada o sözü size vereyim yine.
Türkmenistana şeýle bir agyr bir synaw garaşýa halkymyza, ýani Türkmenistan diýende halkymyzy göz öňüňize tutýan. Awal kemene gaty dogry belläp geçdiň. Şu biziň hakykatdanam ýurtdaşlar indi 2 ýyl ogolay wagt bäri şol wagtal aýda anlada ýatladyp duranyny şol orlukla baradaky söhbetdeşlik ýa pikir alşmak şoňa biz Türkmenistanyň tutuş halkyny taýýarlamakçy bolup herekete başladyk. Hem içini hem daşyny bilelikdi. Biz bir bütün halk, bütün millet, bir regionu, bir velayeti ya bir etrafı ya bir şehrin halkına täsir etmek üçin değil, şu bütün Türkmenistan'ın halkına täsir etmek üçin ya da halkımızı düşündürmek üçin biz nira gelip yetdik şu iki diktaturanyň zamanında. Indi şykalgy nämedi? Nädip şu zatları biz ödüp biljek. Indi şu ýerde biz öz başda bir kyçyjek güýç bolup edebiljek işimiz ýok. Sebäp Türkmenistan 5 vilayetden ibaret. Her vilayetde näçe sany etrap bar, her etrapda näçe sany geňeşlik bar, owa bar, beýleki bar. Şolaryň her birisini orluklamyz hereket etmelilik bizine aýdyp gelýär. Näme üçin gerek bize orluklar? İlkinji nowbatda orluklar şol häzir hakimiyet çalşygy bolar, onu biz özü giderýär eder, ýa bunları gasyp ýa itip çykarar, ýa tutup çykarar, ol başga mesele. Ýöne esasy zat şol hakimiyet çalşyk bolan pursady, şol güni şol sagady bütün Türkmenistan boýunça her bir etrapda, her bir şäherde, her bir owada yerli hakimiyet özüni, öz guruluşyny ýanky ýola goýmaly. O nähil guruluş? Şol aýdaly kiçirak etrap alsagyn tapawdy ýok. Ýa owan alaly. Şo taýda näçe sany orluk bar. 10 sany orluk bolsa ýem 100 adam. Kiçirak owa üçin 100 adam aňry başy bilen ýeterlik şol owanyň işini her gün dolandyrmak üçin adamlaryň howpsuzlygy bar. Ondan bir iýmet öpçünçiligi bar, durmuş her bir zat şol sagat ýaly işläp durmaly döwletiň içi. Şonu orlukdan üstü bilen biz amal etmekçi. Sebäp orluklar bar ýerine işleşmek ansat düşýärdi. Ýok, öňkü hakimede aýrýas, ýerine ornuny kim goýmaly diýen soraw bardy. Ine şol ornuny siz gelmeli, ýurtdaşlar. Men hiç kimin adam tutamak, o taýda ad tutorialymda aýdýan zadym, şol 4 milyon ilat bar diýip aýtsak, daşynak, içinnäkisi bilen Türkmenistan siz gelmeli, siz eýelik etmeli yerli hakimleri. Şol owadan başlapda uly şähere, welayety, etrapy ahlisine siz öz düzen orluklaryňyz bilen gelip şol ýurdun dolandyryşyny öz eliňize almaly bolýar. Her biriňiz öz ýeriňizde. Şoňa taýýarlyk barmy? Ine ullakan mesele bolupdur. 2 ýyl bäri biz adamlara düşündürüş işini geçirýär. Siz şunu şeýitmeli, şeýdilse şu netije çykyp berilerdi. Bu arada kän gurrun etdik, kemine daýtdy, aýdyňa maýtdy, saparaga daýtdy, mene maýdyp berdim. Ýöne şunu biz elmydam ýatladyp durýanymyzyň sebäbi, inni şol wagt, şol gün golaýlaşdy. Ören ýakyna geldi. Bugun bolmasa erti Türkmenistanda syýasy ýagdaý ýetgelmeli. Biz şoňa taýýarmy? Ya taýýarlygymyz nä derejede? Ine şunu biziň bilmegimiz zerur. Indi şuň birazajyk kemine aýdyp başlady, mene miýlini ýetirin. Ýurdun içinde de, ýurdun daşynda da bizine gije günni diýip aýsam ýalan bolmaz. Taýýarlyk işlerimiz görüp otyr. Adamlar bilen günne aşy jaňlaşyp otyr, ýurdun içi bilen, gerek adamlar bilen. Ya bize hat ýazýarlar, jaň edýärler, ýurdun daşyndakylar. Halkyň düşünjesi gün-günden geňap barýar. Biz näme etmeliligini soraw goýýarlar. Ine näme etmeligini biz orluklaryň näme üçin zerurlygyny, şolaryň etmeli işiniň nämeden ibaratlygyny aýdyp başladyk. Orluklaryň esasy gerek ýeri siz yerli hakimiyeti özüňiz dolandyrmaly. Kim nirden gelen bolsa haýsy welayetden ýa haýsy etrapdan, haýsy owadan ýa haýsy şäherden ine siz şol şäheriň eýesi gelecekdir. Yerli dolandırış diýmek şol ähli şol aýdaly bir şäheriň hemme guruluşyny siz özüňiz öz bilişiňizçe, öz başardyňyzça şonu kanunlaryň esasyna
wagtlaryň geçici hökümetin buyruklarını, tawşyryklarını, kararlarını yerine ýetirmek üçin inesi şo taýda yerli häkimet. Täze saýlawlar geçip täze parlament gelýänçe biziň ine gurujy mejlisimiz öz boýnuna alýa döwletiň şol kanuny guruluşyny üpçün etmekli. Adatdan daşary ýagdaýa girizmekli. Ýurdun içinde haos bolmaly. Şu zatlaryň hemmesi toplumy bilen biz eýem karar hökmüni kabul etdik. Bir topar mailnamalary, maksatnamalary ene 3 ýylyň dowamında siziň dikkatyňize ýetirdik ýurtdaşlar. Biz onu giýläp edemiz. Bir öňe edilýän zatyň hemmesini aýdyp bolanap, sebäp ol kemine aýdyp geçdi. Arka düşmanyň eline hem biziň etdiýän etjek bolýan işlemde aýan edip öňüne almazlyklar üçin. Ýöne orluklaryň zerurlygyny, orluklaryň gelecek döwleti dolandyryp biljek yerli häkimetdiň şuny biz size aýdyp berýär. Şol bolar, şol hem edilmeli. Döwleti indi halkyň özü dolandyrmaly, öz saýlan adamlarynyň üstü bilen. Yerli häkimetden ta ýokary häkimete çeldi. Yerli parlamentden ta ýokary parlamente çeldi, ýagny mejlise çeldi. Hemme ýerde halkyň özüniň ynam bildirip saýlan ses beren adamlary şol wezifelerde işlemeli, ýa şol ýerlerde bolmaly. Ene şonu biz ýurdy hem her tarapdan düzedip biler. Her ogurdan öz maksatnamada laýyklykda iş ornap biler. Bolmasa ol Aşgabatda oturan hökümet ýa häkimet o yerlerdäki problemler nädip çözsün? Eger yerden ýokary arza şikayet gelmese ýa kömek bolmasa, o diňe bir şäherde oturan bilen bütün Türkmenistan dolandyryp boljak galy. Ene şol taýda halk bilen hökümetiň, halk bilen häkimetin, halk bilen parlamentin göni gatnaşygyny şu orluklaryň üstü bilen biz gurnamakçy bolýar. Orluk diýdigimiz diňe 10 adam däl, hani görkezýän tablitsada orluk diňe bir 10 adam, oň üstüne ýene 10 sany orluk bolsa 100 adam, 100 sany orluk bolsa 1000 adam. Ýene üstüne 10 goşsan 10 000, 100 000 şey dip gidýär. Ahir netijede bütün Türkmenistanyň ine boljak şol ählisin. Ine men şonu aýdaýyn. Gysgaça eger aýtmaly bolsa, orluklar barmy? Oňa da jogap berin. Howa bar. Ýurdun içinde her bir welaýatda orluklar bar. Indi men özüme ýaşap gaýdan welaýatymy aýdyp berin, galanyn oň üstüne goşmaça bolup gider. Balkan welaýatyna eýem orluklar öz işini doly işläp başladylar. Kim 31 ýylyň dowamında şol häkimetdäki eýelen postuny ýa wezipesini ýa da şol ogry hökümete şärik bolup bilelikde eden ogurlygynyň ýygnan malyny hemmejin hasaba aldylar. Olur ansatyn orluklar haçan wagty gelende baryp şol adamlary ýygnaýmaly. Hep olaň öýünde ýa malyny ýa mülküni olaň halkdan ogurlan pullar. O halkyň kol döwletiň. Olaň ähretini gaýtaryp almaly bol. Bolmasa adalet dikelmeýär. Şoň üçin bütün Balkan boýunça meneýem şol ogry jümürleriň, jenaýetkarlaryň hasaba alynanlygyny şuny aýdyp berýär. Beýle welaýatlerde de iş gidip dur. O ýöne haçan şol 100% bolup, halk şonu öz orluklarynyň üstü bilen bilerim, ýerine de ýetirer. Şoň üçin ýene de goşmaşa şuň kunýatla diýanmy ýurtdaşlar, şol edilmedik işleriniz bar bolsa beýle welaýatlerde hasaba alyn. Görüp dursunuz. Kim polisiň başlygy, kim ine gaýyň başlygy, eger şo $1 milyon berip şo wezipe gelýän bolsa diýmek halky şol $3 milyon alýança diýjek ony çyrkap oturmaly. Ine bunem üçin ol azat erkin ýaşamaly, o halkdan ogurlan ýa çyrkap alan milyonlar bilen. Ýok. Lokman gözüne basyp ýygyny almaly bor. Şoň üçin şol adamlaryň ählisini hasaba alyn, hiç ýere gaçyp gitmez ýaly. Bir günne ine ählimiz ayağa alan günümüz, ine siz ine yerli häkimet şolun hemmesini ýygnarsınız. Ine soňra ýygyny Türkmenistanyň prokuraturasy, ýa-ni sülçüleri her sene özüne gerek eden jenaýetine göre jenaýeti işini açar, soňra suda geçirir.
Yok, eger kaçıp ya uçup gitjek bag bolsa, onu yere girsek ulogundan çekip çıkarar, yok asmany şo daýagyndan tutup getirer. Gitjek geri ýokdur oğlum. Aňry uju kaçyp gidýärler, şu mahal başlanyjy bar. Dubaýa ya Arap döwletlerine diýdi. O taýdan alyp gelmek etiň aňsady. O taýda halkdan ogurlan puluny olar arkaýyn harçlap ya nesillerine harjadyp bilmediler. Onu möňünden aýdal. Ol biderek ýemedir. Oňa usullary bar, nädip getirmeligini onu biz betaýda aýdyp oturjaklar. Ýöne şolaryň hemme ýurtdan alyp çykan ogurlan halkyň puluny ya döwletiň puluny hemmejiniň ähli emleri ýygyna gaýtaryp bermeli bolar. Hakaýatyny biziň halkymyz. Ene kıysaça şunu aýdaýyn ki, men häzir detallaryna soňra girer birazjyk. Ýa. Hamrada ýanky para berip o işe giripdirler, o milyonlap dollar diýämişde. Ýa gaýdan ýeriňiz. Ne şol adamlar halky nemedip duran, soýup duran ýa-da köp şu atky kynçylyklarynyň sebäpkäri bolan adamlar, mysal üçin gaýy. Nereden tapýa o pulu, o bermäne, onça pul nereden tapýa? Demek ol hakykatda bir gaýy däl, o işlen bir gaýy diýip aýdan ýol gözekçilik bilen baglanyşykly hiç bir tarapy ýok. Bir ýerlerden pul tapan, şo taýdaky işi alýan bolmaly. Araz o mafiýalarda bolýar-da kwartal. Meni şu taýa goýsaň men gowy edip işi ýörederim diýär-de mafiýanyň işini. Bularyň hem şoňa meňzeşräk bir zat bolmaly. Men şu etrafyň ýa-da şu welaýatyň ýol gözekçiligini başlyk et, şunça pul näçe bolsa bereýin. Diýär soň ýene o kiçijek nemeler bardyr. Näme diýilýär? Sana geçmedik kirlilere ýol gözekçilik. O ýolda saklap sizden gaýrata çüp bermesen bolanok ýa-da näme diýip protokol doldurar ýa-da protokol diýip düşünse düşünmese aýdýan bolmaly. Olara mine şo pulu ýygnap, şo ýanky 1 milyon dollar berip, para berip başlyk bolup oturan ýol gözekçiligiň başlygyna üýşürip bermeli. Ol aşağındaklara ýa taglymat ýa buyruk ýa berýär-de. Pul getirmeseňiz bolanok işten çykarýar. Biraz aşağındaklarym şeýle. Aşağındaklarym o 2000, 3000, 10.000 dollar berip giripdirler. Deňe bu ýol gözekçiligiň meselesi. Pikredin aşağındaklar şo pul berýär, olar ýygnamaly. Üstündäkiler o milyonlap berýär, olarym ýanky gaýtaryp almaly-da ýygnamaly diýenim. Soň şeýdip bir ýanky sistema gurulypdyr. Ya aşağıdan yukarı diýär, aşağıdakilerden üýşürip pul ýygnap almaly. Bir ýokardaky bermeli, o ýokardaky has ýokara berýändir. Ýöne Türkmenistanyň umumy resurslarynyň baýlyklary bilen deňeşdirende az pul, kiçi pul ýöne biz pulun ululugy, kiçiligi bilen deňeşdirjek bolamjok bu ýagdaýa. Bu taýda bir sistema gurulypdyr. Kiçi bolsa da, şu kiçi pul aýlanýan bolsa da, şol jemgyýetiň ýaşaýyşyna ýa-da ýurduň içindäki adalata, hukuga päsgelçilik berýär, öňüni bekleýär. Görüş şol. Ýani olar üçin hukuk ýok bolsa, ýene onluklar hem herekete geçen wagtda onluklaryň ortaga goýjak, bellijek hukukdur. Ýa düzgündür. Şonuň üçin birinji ýanky demetmeli adamlar aýtdy, ýa häkimligi, mektep jaýlaryna çelle hemmesine ýa okuwlar durar ol döwürlerde ýa. Ondan soň ýa polisiýanyň merkezleri, türmehanalar diýdi, hemmesi halkyň eline geçmelidir. Türmehanaň içindekiler boşaldylmaly özem neme ýöreýte bir düzgünne belli edýän kagyzlar ýeberler. Olaryň ýazgylary alynar, düşündürüş alınıp wagtlaýynça goýberilmelidir. Olun ýerine däm ýanky ine gaýynyň başlygyny, ýol gözekçiligi, prokuror mudyr ýene nämedir, olary tutup şo taýa saklamalydyr. Tutup almalydyr. Soň olar ertir bürüne ýa lüstrasiýa birinji o bar. O lüstrasiýadan geçip bilmese suda gidýär. Beýşe suda gidýär.
Ras şeylerek bir neme iş var şonun için buların hemmesi tutulmalı, saklanmalı. Ve şol bursanda käbir baýlarym şeylerek olmalı. Türkmenistan içindäki o biznes diýip pul gazanyp berenlerin şu wagtky esasen şu ýyllardaky pul gazanyp berenlerin köpüsi halkyň garşysyna durup yani hakyny, hukugyny elinden almagyna kömek edip baý bolup beren adamlar. Yani iş dünyasy hem şeylere. Olaram göz öňünde tutulmalydyr. Yani bu taýda hukuk täzeden ve adalatly işläp başlamaly. Soň ýene beýleki zatlaryň biri serhetlerin dogry gorulmagy, ýa-ki serhette ne içinden daşına ne de daşından içine hava çıkmalıdır. Yani yurdun içinde belli bir düzgün giyirýänçe hiç kim hiç ýyly artykmaç hereket edip bilmeli däl. Olam eýýär sen adatdan daşary ýagdaý neme var ona wagty gelende hemme açyp görkezeriz. Yani o wagtaçyl şu. Soň ýa bir iýleşme sorapdyr marketleriň o taýlanmagy ýene bir zat diýip o marketler o taýlanmaly däldir sebäbi o taýda yani hemme kim näme diýilýär ona? Yani garyn doýurup biljeňiz bir düzgünü bozmarsyňyz, dogry dälmi? O bozulmaly, gaýtam gorulmaly. Yani siz yani häkimlige ýene nämäni, polisiýany ele geçiren wagtyňyz eýýäm siz bir polisiýasyňyzdyr ýa-da bir häkimsiňizdir. O siz bir polisiýa bolýan bolsaňyz, mysal üçin näme etmeli? O sivil düzgün tertibi goramaly. Onun içinde yani marketleriň gowpsuzlugy, dükanlar diýäsde. Başka da şoňa meňze şo köpçülige değişli. Yani köpçüligiň o peýdalanyp biljek zatlaryň hemmesi gorulmalydyr. Şeylerek bir ýagdaý bu çylşyrymly däl, ýöneköý bir zat, ýöneköý bir durmuş. Yani Ýewropaga gitseňiz hem o şoňa meňzeş bir durmuş ýörek bir o bolup bildiňçe şonu goramaly wagtlaýynça. Soň galan zatlar ädim o açyk we beýan bolar. Düşnüksiz zat ýokmu kan yani häzirlikçe Almyrada. Gaty dogry belläp geçdiň kemini şu taýda serhetleri berk goramaly boljak täp ne içinden gaçyp gitjekleri biz öwey bermeler tutup saklamaly ýa daşyndan iki ýeke şo provokasiýa üçin geljek o adamlar bardyr, toparlar bardyr ýa başga döwletleriň wekilleri bardyr, olaram girmez ýa etme. Indi biz şu meselede kime bil baglamaly? Orluklar diýip aýtdykda, orluklaryň hemmesi ozal harby gollugy görenler, sivil adamlar, ýigitler, denanlar, gaýdylar, ýaşy bolşanlar, ýaşy kiçiräkler, hemme kişi pagon götürüp ýa awtomanda tanadym. Şonuň üçin ilkinji nowbatda biz öz ýurdumyzyň harby goşunyna bil baglýar. Serhetçilere, beýleki ýer gowy ýer goşunlaryna başga da nämesi barymyzda görür. Ine şolar öz watanyny hakykatdan hem gowramaly boljak. Olardan hem daşgaryn şol biz ýa orluklar diýip ýöneköý ýer aýdam zat, ona şol sen gaty dogry belläp geçdiň. Öpçünçilik bardy. Halky nan bilen, un bilen, azyk bilen öpçün etmeli. Onu öpçün edýän kim? Ýa-ki dükanlar ýa şahsy ýa dükany bolar ýa döwletiň kim tapagy ýok. Ya ene bilen ammarlar var, ıskılatlar var. Bulara hiç kimin el urmağa ya talançılık etme hakkı yoktur. Şoň üçin biz adatdan daşary ýagdaý kabul edemezdik. Şolar ýaly talançılık etjek ýa-da ene hawat döretjek adamlary tutan ýerine atyp öldürmeli. Ene şolar ýaly kanunlary ene biz hödür eder geçici mejlisde. Sebäp olar alanalyň hederlik ýagdaý ýok. Tutmak diýmek onu sen tutan ýerinde ol adamlary cezalandyrmak däl, tutup ertip ene şol owadan nepemi ýa beýle kütürmemi şumal oturan adamlary ähmesen boşatmaly. İçinde agyr jenaýat edeni barmy ýa hökümet bilen ozal baglanyşykly bar adamlar goý otursun. Emma galany meselem togdan ötermi boşadylaýmaly. Ýa onuň ornuny şu ýanky saklanan adamlar getirip de özleriniň çaresi görülýänçe oturdum şu taýdy. Suud näme karar çykarýança. Yok,
olur şu suudun kararına ümitmen garaşman haýsam bir ýolla bilen serheti bozup gaçsak ya göçsek bolsa onu olanyp paýy öne gyzyny gülle bolar. Oňa da biz ruhsat berer. Şoň üçin ýa men şu Balkanyna hemme zat tasawalyny diýemdi men o taýda ulugurlap aýtdygymda. Şumal dele düşenler oldu ýa-ni akta mak öýme o akbabyň firmady. Şoň özüm 90-njy ýylyň mer näme eden bolsa, näme işlän bolsa, kim bilen gatnaşy eden bolsa, Recep Mehmet Tuğhanowmy, beýlekilermi, şolaryň hem şaýkasy bilen näme jenaýet eden bolsa, täşuw neçerli. O Aleksandr Zadan bilen näme gudoşlyk garna gatnaşy bar, näçe pul ogurladylar, kim nire akdy, nirde gömdi, nirde yerledi, näçe tonu gyzyl aldylar bolar. Hemmeci ine şu taklanandan soň bilbiller saýrap jogap berer hemme zat. Nire gaçyp gitsin. Şoň üçin şolaryň hemmesi bütün sepoçkasy ýazınjary ýyzarlanan hasabalynan her bir etrapda da, her bir şäherde de, her bir owada da. Adamlar bilýär kimiň näme edenini 30 ýylyň dowamyny. Kimden näme ejir çeken ýa-da görüp görenini. Indi beýle vilayetlerde şu zatlaryň bolmaklygy, hasabalanmaklygy soň biziň alyp barjak işimizi ýeňilleşdirdi diýip aýdýar. Indi biz o düýä menip hataba bukmak emamiz aladamyz ýok. Sebäp döwlet halkynky, emlak halkynky. Şu zatlar halkyň elinden 31 ýyl mundan ozal gaňrylyp alındy. Halkam ene näme getirdiler, onu hemmäňi görüp otursun. Bu taýda ene artykmyş ola bilen gepleşmäge, gürleşmäge, ulalaşmaga bizde isleg ýok. Seňrekden aldy. Ben ozal näçe gezek ýatlatdyk, soňra bağışlaşmaşak ýokdur. Näme edýän bolsaňyz, onu şu mahal edin etmeseňiz soňra sizden gaty bir hasap soruljakdyr diýip. Egerde en oğurluklar ýene dolanyp gelýän oğurluklar bizde barmy? Her maşgala oğurluk watan. Türkmen bir uly maşgala. Köp çağılı maşgala. Haýsy birini alandyň öýüňden girip çykýan oğlugydyň gelirlen ýa bu dolan bilen hasaplandy diýem 2 saniýe üçden oğurluk bolýar. Daşyndan oğurluk gözläp görmek gerek gel. Özüňize ynanýan bolsaňyz öz maşgalaňyzyň içinde oğurlugy döredin. Soňra da şol erkek göbekli şol yerli hakimiyeti gorasyn, ýa-ni bir dukanlary gorasyn, dukançylary gorasyn, şolary hiç kim azar bermez ýa şu meselede. Ýok, olaryň şol dukanlarym başga biriniň baýynky bolsa, ýa-ni bir kanun işläp oturan adamyňky bolsa, ýöne dukany işlesin, ýöne şol kazanjy şol adama gitmesin. Onu siz özüňiz ýerine çözüp bilýärsiňiz. Ýöne eden etdiligi yol vermeler, haosa yol vermeler. Berejeklerim ya şoňa çağırış edýärliňem jedasy şu bor. Ine kimin ýene de oğurluklar barady, aýtjaklarym bar. Men ozal bir ýerde aýdyp geçipdim de, men bil baglayan esasy oğurluklarym şol ýurtda işleşik gaýdan adamlar. Olaň käsi bilen habarlaşyp tuň käbirini bizi dinläp öz etmeli işlerini bilip edip otylar. Şoň üçin ol adamlar o yerini gece ne diýişe de otylar. Sizem beýleki kaptallan seredip oturan ýurtdaşlarymyz gelip şu işe goşulmaňyzy, sizin hemmäňizden haýşy diýär. Sebäp watan hemmämize den. Hiç kimin watanyň öňünde artykmyş borjum ýok, artykmyş hukugum ýok. Şu hukuk ýagdaýda. Ýöne artykmyş hukuk haçan bolar? Eger şu hukukun şu watan üçin kellesini etegine salyp orta çykan adamlar ertesi gün elbetde biz Ahmediniň ereknedine görmeli bor. Olaýan başga gep. Ýöne şu hukukun şu ýagdaýda gyrada dymyp oturmagy hiç bir türkmeniň, hiç bir Türkmenistanyň grajdanynyň, watandaşynyň, ýurtdaşynyň haky ýok diýip hasap edýär. Biz hökmani ýagdaýda watanymyzy goramaly. Onu soň ýa kemine gaty dogry belläp geçdi de, ýa şu meselede birden biz ol ýa Ukrainanyň kyýaly ýa Belarusyň kyýaly ýylymda gaýtmaýly. Halk çykdy, şu diktator aýyrsak, şu gitmeli diýsek, şu bilen ýeňiş gazanarsa diýdi. Ýok, ola gitmek üçin hakimiyete gelen aga. Gurban gulam gitmez, güýç görmese. Eger şular şu ýagdaýda halkyň garşysyna güýç ulanjak bolsa, ýa halky okutjak bolsa, biziň emelimiz awtomat tutýar. Ýurtdaşlar, onu bilen şu çären şolaryň garşysyna ulanmaly bor. Şunu bilip goýun. Doýsam bilsin şunu, düşman emessin şunu.
Indi bağışlaşmasak yok. Halka birin şol yara göndersen, şol yara ýydyra sizin maňlaýyňyza gelip deger maşgalaňyz bilen. Ine şonu aýdaýyn şutaýdym şugun. Göni gurrunga çykdyk, göni söhbete çykdyk. 3 ýyllap menden adamlar, ýurtdaşlar şol sorak edip geldiler, pikir soradylar, hasan etmeli, nahil etmeli, nädip etmeli. Ine şo gurrunga ne şutaýdy biz şunu edip otyr. Näme ýetmeýän soraklaryňyz bolsa, sorajak zatlaryňyz bar bolsa aýdym, höwes bilen jogap berer diýip şuňa. Aýdy berkemen. O sapara Halmira da sapara diýen. Ente Ay, ýalňyş ýaz 3 ýyl boldy. 3 ýylda da. Diýmek başga bir sebäp bolmaly. Diňe men däl ýöne hemme de şeýler ha. Halmira da indi ýyleşlerimiz umumyň häzir sorandan demedem jemläp o bir neme aýdaýyn, pikir aýdaýyn. Indi karşı tarapyň yara bolsa, o näme bolar, ýene näme diýilen o soralar barda. Biz onu öňem gurrun etdik, ýani yara meselesine Türkmenistanyň içki şu atky rejimi o gatylşmak islemez, ýani o sizin görýän polisiňize yara berilmeýär. Sebäbi o polisleriň polis bolup durmagyndaky sebäp polisliginden däl. Polisiýalygyndan däl, o başga bir sebäpler bilen. Ýani rejimiň düp ideologiýasy ýykylandan soň olara ýam gerek däl, olar özleri hem bilýär, düşünýär. Ýani garşysynda gorkup pul berip ýa-da näme para alyp biljek halk bolmasa ýa polis däldir Türkmenistandaky şertlerde. Olara ýam pagonlar hem düşýär, halk ýani onluklar herekete geçenden soň halk ýani onluklar diýýänimiz. O halk herekete geçenden soň pagonlary göni şowat ýa o syrylyp düşýär. Özleri hem ýani halkyň nemesine geçmeli aslında hakykatda seretsenem bir bolmaly ýalak şertlerde bolan ýurtlarda polisiýada bir halk ýani sivil bir nemede netijede esker däl bular. Harby däl. Şonuň üçin o tarapda yara ulanma Türkmenistanyň nemesinde o biraz howply, aňyr tarap üçin hem howply. Sebäbi näme diýilýär? Şu an dünýäde hemme Türkmenistanyň arkasyna durup biljek, o ýanynda durup biljek ýurtlaryň hemmesiniň başı belada. O gatylşyp goşulyp bilmeýär, soňra o bir taraplyk diýip bir statusy bar. Soňra näme taýýarlyk görmeliklerini hem ullakan bir bilip duran oklar, garaşyp duran oklar. Bizem köp zat bilip bilmeýäris. Biz bilýänimizi bilýäris, bilmedik zatlarymyz hem ýani bu hereket orta çykandan soň gaýsy taraplara köpräk gider bu ýagdaý. Mysal üçin ýani prokuror diýenleri bizim talabymyz ýani türmelerde saklanylmagy. Ýöne o biriniň janyna deýendir saklamady, o ýok etdi. Soň şeýdip başlady bulam o ýaýrady. Prokurorlaryň hemmesine öldürmeli diýdi mysal üçin. O ýan bir kontroldan çykýan bir görnüşi, bu gowy zat däl. O erwet zat. Ýöne Türkmenistanda şunça 20 ýani 30 ýylyň içinde bolan zulümlerden soň haýsy tarapa dogry o öwrüljegi belli däl bu işin. O tarapyna o bizem düşünýäs, aňyr tarapam düşünýär. Şeýlere yara berjek adamlar hem ýene de orsun adamlary bolup biler, orsun öz getirjek adamlar. Ýani o wagtda çelli ors adam ýibermäne. O ýagdaýy almaz. Orsun ýagdaýy batar. Şu at nemesine seret durma. Näme diýilýär? Bir sahnalaştırıp o emel usulda iqtisadiyeti saklap durdy. Türkmenistanda da şu at emel usulda saklap dura. Ýoksa biz ekrana çykyp başlan wagtymyz ýurdum içindäki ýagdaýlar, şertler agyrty, näme üçin agyrty? Üns berilen wagtda mysal üçin bankomatlarda pul ýokdy. Ondan soň ýene de şoňa meňzeş ýa ýokdy, adam şekilli towuk ýokdy. Biz onu ekrandan aýdyp başlansoň emel usulda düzeldi, ýani
öz özünden düzelen ok emeli usulda şu wagtky Türkmenistan içindäki hemme zat bahalara hemme zat emeli usulda yani bazar ykdysadyety bolmaýan ýerde o emeli usul bilen edersin. Türkmenistan ýalak bir o şertlerden da. Biraz o yaralı mesele şeyler ýa-ni yarag o aňyr Türkmenistan tarapy ýa-ni rejim tarapy o ulanmaz rejim däl, rejimiň arkasyndakylar ularyp biler. Biz häzirden hem bilýäs. Ulansalar, onun ona değişle o suwutnamalar hemme zat o çıkarlar şo ýerde. Soň onun Türkmenistan bilen baglanyşykly ýeriniň ýokdugyny, onuň Orset bilen baglanyşyklydygyny häzirden durup beýän. Taýýarlykda bolup durýarys biz. Ýa şo bolan wagtda çıkarıp görkezmek ýa halkara demelerde. Ýa Orset Türkmenistanyň içine girdi o ýa Türkmenistanyň Birleşen Milletlerden näme diýip görülýär? Bir tarap diýip görülýär. Sen bir tarap ýurda esker sokduňmy diýilýär. O wagtda çeli orsuňam başı belada ýa Putin'e tutsak etmeli diýip karar çykdy pikir ediň ýa-ni 21-nji asyrda. O beýik diýip aýdýarlardy. Goşadyrnak içinde aýdal. Beýik Rus milletiniň prezidenti tutsak edilmeli diýip karar çykdy. Yani cenaýatçy. Bu şeyler yani o tarapları şonuň ýaly. Bu gaty çylşyrymly wakalar bolup geçjek. O wakalaryň hemmesi bir-biri bilen baglanyşykly boljak. Şo baglanyşygy bu izarlamaklyk gerekli. Şonu izarlandan soň ýa-ni bu işin içinden çykmak aňsat. İşin içinden çykyp bolýar. O şeylere hamrada yaralı meselede. Son eskerler var, eskerler. O eskerler yine sizin çağalarınız, sizin yeğenleriniz, sizin garyndaşlaryňyz. Son Türkmenistan'da bir eskeri bir düzgün yok, hemme zat saknadır. Näme üçin yok diýip, misal üçin Gurbanuly ýaly adam esker. Näme diýerler? Näme serkerde başymyzmy diýerler, näme diýerler şoňa? Ine pikir edin Gurbanulynyň hawa eskeriň başynda durup hereket etjegini aklynıza getirip bilýäňizmi? Hiç adam göremýär. Ýani Türkmenistandaky eskerler harby düzgün tertip hemmesem sakna bir korobkadan warat üstüne bassaňyz mınjyraýa. Şeýle bir ýagdaýda ýani o görkezleýän emeleri onu durmaň ha görkezleýän zada ýok ullakan. Geçenki iň soňky nemäni bir görüp deňeşdiriň ondan öňki ýyllar soň beýleki ýurtlaryň bilen deňeşdiriň. Ýa-ni tank mankam görkezen oklarda Amrada. Men gözüm tanka düşmedi şu. Tankı yok. Görkezen zatlarynyň hem sany az. Garas şeýle ýani bu zatlaryň hemmesini sakladygyny onanyň ýa-ni düşünmeseňiz hem onanyň bizim elimize geçýän maglumatlar şeýle görkezýär. Sizin ýa-ni esker diýen o çağalaryňyz, o jigileriniz, yeğenleriniz, o garyndaşlaryňyz ýa-da goňşularyňyz köpsi aç. O taýda esker diýip üýşürýär ýöne Türkmenistandaky erkekleriň ýa-ni ruhuny nemetmek, mınjyratmak, o awraýyny, mertebesini o dövmek. Sizin ýa-ni esker diýen ýa-ni harby gulluk diýen ýeriniz şol üns bergine. Türkmenistan'da bir yerde bir zat olsa ayarlar çıkyandır, erkekler çıkyan däldir. Näme üçin? Sen 2 ýyl gulluk edip, yani şo sistemde 2 ýyl gulluk edip gelenden soň o erkek däldir o. Şonuň üçin etdirýärler, ýa-ni görüp o taýdaky düzgün bir jellat düzgün o ta näçe esker ölüp gelýär. Barmy? Balmyrada şo taýda ölen eskerleriň sany türmede ölenleriňkiçe bardyr Türkmenistanda. O zatlara da şeyle ýa-ni hakykatçyl seretmelidir ýa-ni. Esker diýip söz geçdi, ha Türkmenistanda eskerem barmyş. Däl ýa-ni esker nähil bar. Sonra o polisiýa nähil bar. O polisiýanyň eline ýara berip bolarmy? Polisiýanyň eline ýara geçdi. Dursa men
Ya menem iyirdim şu sistemadan diýse birden ýitgerse ýarag. Aňyr tarafa geçýär. Yani bu tarafından seyretmelidir o işin. Araz şeylerek yani halkın karşısına durup bilecek, yarag ulanacak, yeniden Orsedin içinden gelecek adamlar. Orslar. O başkaça düşündürücü yok bu işin. Burada o şu iki mesele vardı şuna ayttım. O yanlış aydan yerlerime. O düzeltip bilirsiniz. Yok bärde sen yanlış aýdan akmeni. Gaty dogry aýdan da atlaň aklity. Enne şol aýdýan da bir hökümetiň özü halkyň garşysyna yara ullanma ukyplymy diýen soragy men ýok diýip jogap berilýär. Täp o taýda yara ullanma ukyply serkerde gaşysam ýok, serkerde beýlekisem ýok. Ol Qurban ulyň iki satana salam berip beren egini pagollardan yara ullanjak adam çykmajak görnüp durdy. Ýöne sen gaty dogry belläp geçdiň. Yara ullanjak şol Orsiýetden gelen jellatlar. Ya Wagner Ruslar, ya şoňa meňdeşler. Eýem başy eýem gelip başlatdy. Geçen ýylyň şol berkitmek üçin hökümet warlygyny Orsiýet berkitmek üçin şol geçen ýyl entek şol Lellimiň ogly hakimet başyna gelmäke öňünden şonu gollamak üçin ya birden halk tolgunsa bir zat bolsa diýip İçeri İşler Ministerliginden adamlar Gorunmak Ministerliginden Orsiýet'inkiler gelip başladylar. Inne şuun kun Türkmenistan Türkmenler dolanırýam ya Orslar diýse ben gön aýdyp biljek. Orslar dolanırýar. Biziňki şol fasat görnüşi eginem ama kostyumlaryk geýdirilen manekenler bizde insan ýok ya Türkmen ýok hakimet başynda oturan. Bular o şol Orsiýetin dikmesi, ählisi. Şoň üçin eger yara kullanılsa onda şol aňyrdan getirilen hakyna tutmalar kullanılır. Hakyna tutmalarym islenlik döwletde, islenlik uruşda ýesir alynýanlar. Olar tutan ýerine gyrýandyrlar. Yani şoňa mysal hana şu gün Ukrainadaky halk ya Ukraina söwüşçileri söwüş meýdanyny eger şol aňyrdak atşygy diýerler Wagnerçylar bolsa Wagner'e degişli hakyna tutma goşulmaly birine ýesir alynaklar. İki ýekesini alýandylar onuň şol emede ekrany görletmek üçin näme üçin geldi, nerden geldi, näçe adamlar ýok boldy. Soň onuň ýekoky tawşyrýar, olur ýesirany saklanýan adamym däli beşdim de. Şolam dogry diýip tapýan men. Indi Türkmenistany näme bolup biler? Kemini ýa dogry aýdyp geçdi. Şu Orsiýet gün-günden gowşap barýar, bugun bolmasa erti Orsiýetiň hakimiyeti şu günkü hakimiyeti dargamaly, laşamaly hakimet başyndan gitmeli. Olaň diňe baş tutany Putinler beýleklerim Gaga suwdyna hatar gorap durnaýaly akdilmeli bor. Olaň eden jenaýeti bütün adamzadyň garşysyna edilip oturulan jenaýet. Olaň atýan haýbaty bütün adamzadyň garşysyna edilmeli jenaýetin haýbaty bolupdyr. Kim olara ruhsat berýär ýadro ýaragyny ullanmagy? Aňyrsana bir akıl ýetirin ýurtdaşlar. Şol Orsiýet Ukrainada atom bombasyny partlatsa diýmek aňyrkylarym onu urjakdy. Yani şu bomba bilen diýmek bütün dünýä ene atom bomba bilen bir ýerin partlatsa ýer şary pytrak geçecek. Onun için biz orada Türkmen biz bir taraf yani qarasda diýenin peýdasy ýok. Senem şoň ýelginde hatam her anyň ýelginde uçup gitjek döwlet ýa halk ýa millet bor. Şoňa dogry düşünin. Ol bütün dünýä şu mal haýwata diýip basarmy ol gyzyl knopkany basmazmy? Ol wagtyň meselesi. Onu birinji bastyrmajak oň şu gün ya şoňa arka duran ene Hytaýyň ýol başçysy bolup durdy. Eger Orsiýetde bomba partladylsa diýmek oň ýelgini Hytaýa da barjak. Näme olaň ýaşasy gelenakmy ýa olaň artyk çoğulugy ýokmy? Onun için onun haýbaty, ol gowru haýbat diýip hesap edýän. Eger yara urlansa, onda diýmek bütün Orsiýetiň tepede gollugy bor. Emma şu biziň içerki ýagdaýymyzy Türkmenistany düzeltmek meselesini Orsiýet şunkun şu ýurdun içindäki baýlyk çykarmak üçin şol adamlar içine saldy ýa yararlaryny bejermek üçin ýa aýdaly ýük gatnatmak üçin bize gelip dura habar.
sen yan aýtdyň da kemine paratda tankam ýok, puška da ýok. Barjasyna mana lellimin oglu ýaňşol ýeme Kaspy kenaryny harby türgörleşik geçirýän pemmejin paroma ýüklep gamile bilen Orsiýada uratdy şol Ukrainanyň garşysyna uruşdurmak üçin. Ene bizde onun ýaly ýaradam ýok ýurdu gorama. Odulma bilen goşuny alaja, mulaja goşuny bardy, o tan soýnap beren. O goşuna da ullanma ýarady ýok. Aýdy gotylara Ukraina tarapyny Türkmenistan harbalarını ya şol harby gullukda bolup turmady şonu ya pensaçkany ya çykarlany ya kowulany şolary ýygnap ana beýleki ýene de meýletiyle bilen bilelikde bulara pul wada berip ana Ukraina şuna sokup durlar. Şo derejede barıp betdi. Diýmek Gurbangulyň orny eýem öňkeden jenayatlaryň üstüne goşmasy oňa da gaga suwda garaşypdy. Töwerenäki ol egni pagorly bilen. Bu tarapam var. Eger kanun tarapdan medilmeli olsa Gurbanguly jogap bermeli kelle ýalaňaşlap gaga suwdyna ýok. Halk onu gaga suwdyna ýetirmese onu başgaça bolup biler. Biz oň janyny biz kepiller. Ol halkyň janyny kepil bolma, şunça ýyllap onlarça müň ilaty türmelerde çykarandan soň olum diýersinden öldürken halkymyzyň deň ýaşanyň köpesi ejir çekiwty Türkiýede ýa beýleki döwletlerde. Şol adamlar wah etmedik, rehminmedik, ýa şol garşysynda hak hukugyny äsermedik adam. Näme üçin biz oňa rehimdarlyk etmeligiň sorugy bar da halkymyzda. Biz oňa jogap bermeli. Gaty dogry halk goýar sorugy. Olary diýmek bilen hiçasen egilşik ýa başlaşmasak ýok diýip aýtdy. Eger şunu şey diýen bolsalar bizim jogabymyz şolar ýaly bolar. Olam kanun esasında. Bize şonu etmäge halkara kanunlary ýol berýär. Şaňmy? Ýene bir gede gaýtalap aýdýan şu kemine bilen edip oturan gurrunmyzy ýaňsa aljak bolýarlar ýa kümsüklik etjek bolýarlary men ähliňizi ana Birleşen Milletler Guramasynyň kabul eden insan hukuklary barada jarnamasynyň preambulasyna uğradýan. Başlangıcını ýazyly giriş sözüni. Ähli hak hukugy elinden alan milletin gozgalana galmagy haky bardyr. Aydın şu sözlere karşı çykjaklar. Näme hak hukugy barly biziň halkymyzyň elinde? Aydın şu 31 ýylda bir hak hukuk garlymy? Men insan erkinip başyny alyp burlarlyk barmy bir adam Türkmenistan ýa Türkmen eli pasportly ýok. Pasportdam ýok. Şonuň üçin halk nädip şolar bilen hasat bolsa haky bardyr. Şu preambula laýyklykda bizim hereket eder. Men şonu aýdýan diýdim. Kemene gysga çaýsam şundan ibaret o bizim olum yara gullanmagyndan gorkup oturan adam ýok. Şol halka garşysyna owan bolup barjany belseler şuun kunç taýdan aýdýar. Şaňmy? Soň ertesi gün bilmänler soň bize elimize berdi, bizem ataýdyk bilmänimi? Şu atlanyk ýol garşyňda geljekdir onu etse bol. Şonu aýdýan. Nawa. Hamrada galan düzgün tertiplerem o wagty geldikçe o çıkararız ýani ıglan ederiz. Bu nähili häzir düýüni tutup durursa ýoşluk bilen birinji o düşünülmeli gerekli zatlar ondan soň onu nädip işletmeli baradaky düzgünler wagty geldikçe o paýlaşarys. Düşnükli ýagdaýa getirjek bolýarsa, ýazgyny alyp okan adam düşüp bolanok, şonuň üçin häzirden şu ýazga düşner ýalyk şekile getireler, taýýarlyk işimiz ýok bunda. O kabul edip çykyşlary. Ýani Türkmenistan üýtgemeli, bundan soň üýtgemese bolmaýa, olam üýtgetjek ýene de diňe biz halk. Türkmenistanyň hakyky ýerleri Almyradaň ýa gaýdyş bilen şeyle Almyrada jemläp bileriz. Başka aýtjak. Sen ýangaty bir wajyp meseleni aýtda başda. Şol aýtdyň ol hakimiýet eger halk herekete geçen pursaty interneti ara gatnaşyp keserdi. Hökmen keserler bolar.
beýleki ýurtlaryň misalyny gördük da, ýani Belarusda da şeýitdilerdi. Halk koçar çykanyna hemme interneti ýapýarlar. Telefonu yapýarlar. Şuna şu taýda oğurluklaryň öz etmeli hereketi gerek. Ine Kazakstanyň şu bizim oğurluklarymyzy teklip eden oğurlugymyz şolar döretdiler. Sonra bize Kazak garnaşlarymyzyň ýazan emeler bar, sözleri internetde sag bolun. Yani sizin şol oğurluk ýemäňizi ullanyp biz hemmämiz ýygnanmagyny başardyk diýip ýerli ýerden. İnternet ýok. Biz oğurlukla bir-birimizi tanýarsak, ondan şular ýaly ýagdaý döräňde diýmek barmaly ýerimiz bilýär. Ine hakimlik almaly öz elimize, yerli hökümeti öz elimize almaly. Har bu bazalar bar bolsa şonu öz elimize geçirmeli. Şol ýeriň çägini, ýaşaýan ýeriňiziň çägini düzgün tertibi üpçün etmeli. Şo düzgün tertibe garşy çykanyň paýy ine gazyny ölle. Şoňa da adatdan daşary ýagdaý barada kanun kabul edilemedi. Ine şol setirem girdiler. Soňra diýmedin bu adamlar öz keypini ine şu ýara gullanypdyrlar diýip. Ýok. Hemmezikler kanun boýunça bolar. Mesela şu taýdan ýene bir gezek ýatly diýen oğurluklaryň esasy şol maksadynyň biri şol hökümet şolaryň birikmegini isleme şol internete ýa-da ara gatnaşyk telefonlar keser. Siz şoňa taýýar bolun. Şo keselligi diýmek hem maňyda signal. Bilýäňiz haýsy oğurluk nira barmaly, nirde ýygnanmaly. Ana oturuň öz şäheriňizi, obaňyzy, welaýatyňyzy bilýäňiz, haýsy ýer barmaly, haýsy ýer almaly. Ene şol şuwlukça şu zatlara taýýarlan, galandan biz ýuwaşlyk bilen size dikkatiniňize ýetirer. Şonu aýtjak bolum men. Onda sağ olun. Amrada iyleşler size de sağ olun. Böyle vatandaşlar, yurttaşlar sağ oturun, inniki gepleşiklere çeleýän maňyzy öňüňde saglyk kemine çağıran üçin senem sağ ol. Sağ olun. Yine de görüşýänçek.